Berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynçda urduny hormatly prezidentimiň ýol başçylygyna ýurdumyň milli ykdysadytynyň ösüşiniň dipgini ýokurandyrmak maksaty bilen bäteşik okyply haritlaryň eksportynyň möçberini artdyrmak, öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrmak, import önümleriniň ýerini tutýan haritlaryň önürüşini giňeltmek, telekeçiligi gollaw bermek, badyr gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça toplumdan işler durmuşa geçirilýär. Milli ykdysadytymyzyň esasy budaklarynyň biri bolan guruluşyk senatyna gowanyryjy netijeler gazanýar. Aýratynyn guruluşyk ferişçiler ýokary dipgini ösürilýär. Yerli çyýmal ferişçileriniň netijeli ulanmagy diňe bir ýurdumyzda däl isem daşary ýurtlarda da ul islegden peýdalanýan guruluşyk ferişçileriniň durly görnüşlerini çykarmagy mümkinçilik berýär. Yer gelini belli geçtek Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agaty, Derya Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň Derya Keramika harit nişanly önümler önürýän ýer kärhanasy öz önümçiligine kawlyny ören köp mukdarda we giňden ulanýar. Hormatly prezidentimiň edýän aladalaryna münasip iş bilen jogap bermek baş wezipe uran Türkmen Kawlyn açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň iş günermenleri, halkara parahaçylyk öňenişmek gelin ýokary netijeleri beslemek üçin şu günler hasam gaýratly zähmet çekýärler. Olar özlerini döredilip berilýän şeýle mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiň kimde gahrman arkadamyza alkyş sözlerini edýärler.